Äkiziň gürrüňi. Äks şerigatda siz şu ýaşulurak zenana bolsa bar araňyzdan soraň, gadym türkmen aýdyp berişi. Her öýde janlyň äkizi bolsa, her öýde äkiz bolsa, näme? Şol öýe rahmat perişde girmeýär. Ohm şol rahmat perişde girmejek bolsa näme? Şoň ýerine jylla gelýär otam. Otam şol jandary, janly zadyň äkizini ol eneň bolsun, ataň bolsun. O ýaşajyk ölen oglanyň bolsun. Musulman dogan şuny Alladan gorkup aýyrmaly. Haram zatlar şu zatlar. Günä şu zatlar. Ýüregiňi döwmeli, Allany razy etjek bol. Sen şol äkiziňi goýupdyrsyň, belli däl şo derekli seň oglanyňa-da beýle zerer bolsun. Ene-ataň sen şo zady äkizini goýupdyrsyň, şu ene-ataň saňa tabşyryp gitmedik bolsa ki men äkizimi goýama diýip, sen-de şony goýan bolsaň, şo derekli seň ene-ataňa beýle azap beriljek. Onam şo zatlary mütässifana biziň aramyzda ýoňmalygyny aýyrmaly şo zatlary. Ine äleken göplen alypdyrsyň. O adamyň bir ulakan äkit alypdyr, awal alnypdyr-da, bilmeýän alnypdyr, muny näme etmeli indi? Ine, o-da şoň kellejigine, hulasa sen bir lake sefit bur, bir däne parça tik, hulasa şoň kellesini sen aýyr. Menzere bolsa derýa bolsa, Mekge bolsa, Medine bolsa bularda bir iraty ýok. Emma görseň äkiz bar, ulakan-ulakan äkizli. Şoň kellesini güplende-de bolsa, bärki äkizde-de bolsa, şoň kellesini aýyrmalydan galanda muşkil ýok şoň inşallah taala.